Adamlar yine de aya tarap yola düştü. Artemis 2 missiyası badalga aldı. 1 aprelde yerli wagt bilen saat 18:35'te, Aşgabat wagty bilen 2 aprelde saat 03:35'te Florida'nın Kennedy adına kosmos merkezinin 39B meydançasından Orion kosmos gemisi bilen Space Launch System ağır raketa götürücüsü uçuruldu. Bu tarihte adamların häzirki raketada we gemide ilkinci uçuşu hem de Apollo 17 missiyasından soň, ýagny 53 ýylyň içinde astronawtlaryň Aýa tarap ilkinji gezek uçuşudur. Uçuşun dowamyny gemi erkin ýygyna gaýdyş trajektoriýasy boýunça hereket eder. 10 günden soň astronawtlar hemra gonman gün ýere dolanır. Artemis 2 missiýasynyň üstünlükli badalga almagy adamyň Aýda hemişelik bolmagynyň täze eýýamyna we geljekde Marsa uçuşlara ýol açar. Täzelikleriň ilkinji dinleýjisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly bizden daşlaşma.